Miras premium yetip gelýän täze il münasibetli özleriniň derýärçilik bedegli täze önümlerini size hödürleýär. Miras brendi milliligide däpde sormada hormat goýup özleriniň ýörüýte sowgatlaryny, şeýle hem täze haritlaryny yetip gelýän täze il bayramçylygynyň, şeýle hem özleriniň ýübiley bayramynyň şanyna taýýarlapdyr. Elbetde bu diýmek haritlarynyň hili ýokary, şeýle de işleriniň sünnälenilip edilenligidir. Bu yerde sizi hayrana goýjak esas sowgatlaryň biri bolsa, Keramatly Kuranyň kompozisiýasydyr. Bu eser özüniň gowrumy, şeýle de ýerine ýetirilişi boýunça Merkezi Aziýadaky iň iri kompozisiýalaryň biri diýip hasaplanýar. Bu ajaýyp eserimiziň aýratynlygy bardy size aýdyp geçsek, bu taýýarlanan derýärçilik bedeg işimiz latun metalynyň iň ýokary derejeli görnüşinden taýýarlanyp elle ýasaldy. Şeýle de 24 karatlyk altyn bilen örtülendir. Bu kompozisiýamyz tebiği daşlary bolan pöwrüze hemem fianit daşlary bilen bedelenler. Bu çeper eseriň umumy ölçegi 65-85 bolup, Keramatly Kuranyň ölçegi bolsa 50-35-dir. Agramy bolsa 25 kilogramdan gowrakdyr. Diýmek, bu sowgat özüniň ýyllar boýy agramyny saklap biljek sowgatdyr. Bugün Türkmen Portal bu täzelikleri size Miras Premium üstü bilen dikkatinize ýetirdi. Salgymyzy hemem telefon belgilemi soraýan bolsaňyz, onu olar eýam ekranlarda. Öz ýakynlygyňyzy Miras Premium bilen begenleriň. Çünki Miras Premium millilige tarap bir adım.